Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 17-nji marty hepdäniň pensiýa güni. Türkmen halky dewleti kanalyna hoş geldiňiz. Şu gepleşigimiziň temasy Türkmenistanda geçýän saýlawlar boýunça soralar we jogaplar. Bizim vatandaşlarymyz hemme ýerlerden, ýa-ni TikTok'tan, Facebook'tan, hemme sosial ulgamlardan, YouTube'dan soralar jemläp, ine şoň bir tapgyryny maňa geçirdiler. Ya şu sorulara men size jogap bereyim. Gelin birinci soruga başlaýyn. Birinci soru Allamrat Rahimov soru berýär. Sizin geçiren bu saýlawlaryňyza nähili garşy gödökçiler etdiler. Bizim fin eden ähli faktorymyz bu ses berişikde devlet toparynyň sesleri göz görteli gaplaşdyrylandygyny görkezdi. Telegramyň şu funksiýasyna seslerini gaplaşdyrmak üçin ähli mümkinçilikler bar. Biz onam suud etdik diýär. Ine inniki sorama onsoň Fransaň raýaty Murat Gurbanow haýsy kanuny görä Türkmenistanda saýlawlara gatnaşyp bilýär. Masarawazy gurnanyňyzda aýaňyzda ýerden bir üzmejek bolmaly. Sizin bu nomeryňiz diňe öz-özüňizi aldatmak üçin bolup biler. Ýöne onu halka aldamak üçin unutup bilmersiňiz. Sizin ses berişiňizde daşyndan garşy gödökçilik etdilermi, yok eden oklar, onunla biz ne edip onun adalatlı geçenlerine kepil geçip biler. Sizin öz sözüňize inanıp bolur mu? Onunla bulum Türkmen rejiminin sözüne inanmaly bolşýaly bir zat bolýar. Onsoň siz Fransaň raýaty bolup ne edip Türkmenistanda saýlawlara gatnaşyp bilýäňiz. Haýsy kanuny görä, gaýrat ediňde şu soraga jogap berin diýip ýa-ni soraw berdi. Ine men 3 tane soraw jemledim. Şu sorawlar, şu ýa-ni Allamrat Rahim'in aýdan sorawlaryny diňgelýär. Şonuň üçin şonu bir wagtda hemesini jogap bereyim. Berdi Gurbanow ýa-da bizim saýlawlarymyz hakyky geçdi diýen saýlaw saýtynyň, saýlaw Telegram kanalynyň admini özüň bolup oturýarsyň. Kim garantiýa berýär seniň oýun etmediňe, tim bole admini özüň ýa-da sen adamlaň. Serdar Matlyçew diýär. Sen näil Serdar Berdimuhamedowyň ýalay prosent alyp bildiň diýär. Gelin indi men şu sorawlara bir-birden jogap bereyim. Şu sorawlar ýa-ni şunun içinde bir topar sorawlar bar. Bir-birden gidelim. Ine birinji soraw Allamrat Rahim şey diýär. Sizin geçiren bu saýlawlaryňyzda nähili garşy gödökçilik etdiler. Bizim fin eden ähli faktorymyz bu ses birleşikde devlet toparynyň sesleri göz görteli gaplaşdyrylandygyny görkezdi. Telegramyň şu funksiýasyna sesleri gaplaşdyrmak üçin ähli mümkinçilik bar, biz onam suud etdik. Hormatly Allamrat Rahimov, näme siz suud etdiňiz? Telegramdaky mümkinçilikler suud eden bolsaňyz, ol siziň işiňiz. Ýöne siz menden suudnamany inni soraýaňyz, bizim size suudnamanyň inni berýär. Siz ýöne Telegramdaky mümkinçiligini görkezip, biziň eden hereketlerimize baha berip bileňiz. Onsoň siz näme şaýat boljak bolýaňyz? Adamlar ses berene şu sesleriň haýsy tiýdik bilen uçup saýtlar registrasiýa edýänine siz şahyt boljak bolýaňyz. Ýa adamlar Telegramda ses berene ýanyna durup şoňa şahyt boljak bolýaňyz. Ýene bir gezek size düşündürdüm, ýene düşündürýän. Ve bizim vatandaşlarymyz. Telegramda saýlaw ýok. Telegramda saýlaw ediş ýa mümkinçilikler gün saýty diýär. Şo ýerde näme siz basan bolsaňyz robot şonu diňe geçirýär. Eger de robot şurada abrabotka edip özüçe siziň diýişiňiz ýaly edýän bolan bolsa, onu saýtda olaryň IP adresleri görünmezdi. Olaryň kimden gelen sesler görünmezdi. Şoň üçin robotyň esasy işi Telegramdaky robotyň şo gelen ýa-ni gelen maglumatlary ýygnap kime ses berilenlerini dolu IP adresleri bilen niden gelen haýsy ýurtdan, haýsy IP adres, haýsy nomer telefon, haýsy IP adresiň Wi-Fi ýa beýlekini görkezip şonu saýta oklap, saýtda ýene bir gezek barlap IP adresleri deňelýän bolsa durup şonu ýa-ni hasap alýar. Ine şu zatları siz ýa-ni gödökçi bolmak üçin biz sizi niye goşýanmyzy bilemiz. Saýtda goşsak, mümkin siz bir zadyny oýnarsyňyz. Ya Telegram'a goşsak, mümkin o ýerde bir zadyny oýnarsyňyz. Ol Telegram'am, saýtam açyk, siz isleýän wagt görüp bildiňiz şonu.
Inni näme biz şonu geçirdik? Bizde cemiyetçilik gurumasy dürüdildi, ýürüýte. Oňa ýa-ni cemiyetçilik gurumasyna erkin TV radiýanyň wekilleri, DWT-niň wekilleri, Amerikan grażdan aktivistleri, Rossiýanyň grażdan aktivistleri, Türkiýanyň grażdan aktivistleri hemmesi jemlenip şu saýlawlary geçirmeli diýip karara geldik. Ondan şonu ýa-ni ýürüýtürleşdiren guruma biz haýyş etdik. Şo guruma birinji gezek saýlaw eden o, onuň iň esas gowusy olar neutral. Olar eden saýlawlaryny ýa-ni hemme programmalaryny, hemme zatlaryny bize geçirdiler. Biz bu saýlawlary Allamrat Rahim we Allamy üçin ýa onu ýa-ni bir pikir döretmek üçin etmedik. Bu şu saýlawlary biz Ýewropa Birleşigine we Amerikan döwletiniň senatyna bermek üçin etdik. Ine o ýerde Ýewropa Birleşigine ýürüýtürleşdirilen informasiýa hukukçylyk boýunça hünärmendler bar. Olar her sesi barlap bilýär, programmalar barlap bilýär we suwd edip bilýär. Şul hakykym ýa ýok. Egerde biz siziň diýişiňizi ýaly etsek, onu biz oýra informasiýany bermez. Oýra informasiýany bular barlytmany bersek, biz utuluruz, biz maskara boluruz. Elbetde bizi kesitlemezler. Biz idiot däl. Bu zatlar eder ýaly onsoň Ýewropa baryp şu zatlar görkezip maskara bolup bize de hiç haçan soň inanmaz ýaly hereket edemdik. Biz hakykat hereket edýär. Kime ses berilen bolsa şol alar. Serdar Berdum Hames aldym 16%. Bize sürpriz boldy. Birinji günler, ikinji günler ol esas kandidat yetip bardy. Olum bize sürpriz boldy. Bize Maksat Murat Öwezgeldiýew o ondan ýokary prosent berdi. Bize gaty sürpriz boldy. Bize sürpriz boldy. 10 adam saýlawlara geldi. Biz garaşandyk, dogry aýtsam. Bir 100.000 adam, 50.000 adam garaşýardyk. 400.000den goly geldi. Şonun köprek geldi. Ine şoň üçin şu zatlar kim gözekçilik edip biler we kim barlap hem tasdiklap biler. Ýewropanyň ýürüýtürleşdirilen hünärmendleri informasiýa hukukçylyk boýunça onanyň olar güýçli. Ýewropanyň, Ýewrosoýuzyň, Ýewroparlamentiň hemme hukukçylygyny gurýan adamlar olar neutral. Onanyň olar barlap göz ýeten soň olar Türkmenistanyň talap edilerler. Eger olar barlaman, olar hiç wagt Türkmenistanyň talap etmezler. Men şonu toşna bilýän. Şonuň üçin sizi nire goşmaly, sizi ýa-ni çatda oturtmalymy, elektron çağda sizi ýa-ni elektron kiçik molekula edip oturtmalymy? Men onu bilemem. Onanyň men şol geçirilen ýa-ni saýlawlarda ýöne türkmençe gürlen soň men şonu beýan edici boldum. Oglanlar geçirine men programmalarda da bu nimem çıkanok, kellem çıkanok. Men diňe programmaları unutup bilýän, ýöne olar ne düzüp bilýän, ne olaryň tapawyny görüp bilýän. İkinci, men adminam däl. Men admin bolan siz görürdiňiz şonu. Men adminam däl, hiç adam däl. Saýta men dolandyrmam bilemok. Men saýty dolandyrmak üçin adamlar haýyş edýän. Olar neutral guruma bolan olar gaty çok işli. Inni kim garaýjy bolup bilýär? Biz garaýjy bolmak üçin ýürüýte 4 san guruma haýyş etdik. Halkara gurumalaryna. Şol halkara gurumalary soňunda saýlaw guturan çıkış ederler ýürüýte. Ve bizim bilen Ýewropa Birleşigine we Amerikan senatyna gidip öz ýa-ni rezümesine, öz ekspertizasyny bererler. We jogapkärçilik alarlar bilýär. Ine şolar eder. Egerde biz türkmenler goýan bolsak, ay onu özüňiz, siziň diýişiňiz ýa-ni özüňiz oýnadyňyz da goýduňyz ýerler. Ýok, biz ýürüýte pravozащитниктер bar içinde, siýasatçylar we grajdan aktivistler we halkara. Ine şol tasdiklady. Onu bizim edýän işlerimiz güýçli bolýar. Egerde biz ýa-ni türkmenler arasyna eden bolsak, o bolmazdy. Biz komissiýa hökmüne türkmenler arasyna edibiler. Ýöne ýa-ni nablüdatly hökmüne şu zatlary biz şolar görkezip barlap şolar ýa-ni ine halkara gurumlar bolup biler. Ine şu siziň soruň, birinji soruňyza jogap. İkinciden hem bu Telegramda däl, bu saýtda geçirilen saýlawlar. Telegramda mümkinçilik edildi. Şo ýerde ses bereňde saýta geçip gidýär. Siz özüňiz etgördiňiz saýta ses berseňiz Telegramda ses berýän alanyp. Soňu bary
Yine saate gelýär-de şurada maglumatlar alınýar. Eger biz onu diňe Telegramda eden bolsak, onda sizin diýişiňiz ýaly o mümkinçilikleri oýnap bolardy. Biz onu gynansak da gynansak diýelim, bu tarapy edemzok, biz onu gurnamzok. Men habarymam ýok. Şoň üçin men şolarda maglumatlara garaşýan, häzirem ikinji taparyň şertlerini biz düşündirdik. Olar işläp durlar, bu toran bize düşündirirler. Men size düşündiririm. Bana düşündürüşüne göre men ýem düşündirdim bir tapyryny. Indi beýleki bölümini düşündirirler, men düşündiririm. Men olar haýyş eden zadym. Ýani biz haýyş etdik, gürleşip. Kıyın görmen bize video düşündürüşen berin sebebi maňa da kıyın şolatlar etmek. Bolýar diýdiler. Onu türkmençesini biz ýöne montaj edip, orşak montaj ederiş ýöne biz onu goşup biljek. Biz oraya spesialist ýok. Indi ikinji soru, ine Fransa raýaty Murat Gurbanow haýsy kanunyna görä Türkmenistana saýlawda gatnaşdy. Masarawazyk gurnaňyza aýaňyzy ýerden bir üzmejek bolaryn. Sizin bu nomuny diňe özüňiz aldamak üçin ýöne onu halka aldamak üçin ulanyp bilmezsiniz. Hormatly Allamurat Rahimov. Men size bir täze şaý diýin. Türkmenistanyň şuňky konstitusiýasynyň esasyna we Türkmenistanyň şuňky saýlaw kodesynyň esasyna Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan adamyň hiç haýsam saýlanyp bilmeýär. Men sen düşündirin şunu. Sizin dalaşgaryňyz Nur Muhammed Annaýew saýlanyp bilmeýär. O diýmek onun haky ýok. Öz ýa-ni dalaşgar bolmagyna. Täze bir ýyldan gowrak 2 ýyl bolan daşypdy boldy. 2 ýyl daşypdy boldy. Türkmenistanyň kanunyna görä ine 15 ýyl içinde ýaşamadan bolanok. Ol bir. İkinci, men Murat Gurbanow Türkmenistanyň raýaty. Men videolarymy seýretdim, men pasportynyň kopiýasyny görkezdim. Nomerini görkezmedim ýörüýdi. Ýöne kopiýasy bar. Mende original pasport elimde, mühletem oturanok. Ine bunu eger suwda gada yer nimetiňe men şöyle görkeziljek. Ýöne hemmeler görkezmekden men çekiljek we onu hükmet başgaça ulanýar. Ol bir. İkinci, men Türkmenistanyň raýaty men gatnaşmagyna hakym bar. Egerde biz şu kanunlaryny alsak, ýani konstitusiýany alsak, saýlaw kodeksini bizim hiç kimi diňe Berdimuhammedowlardan başga we olaň saýlan adamdan başga adam gatnaşmaýar. Kanunlar bar we mümkinçilikler bar. Kanunlara gara diňe içindäkiler gatnaşyp bilýär, onu da çäklendirilen. Sen partiýaň çyýany bolmaly ýa onu ses alyp bilmeli. Bolan oğlum. İçindäkilerim diňe Berdimuhammedow razyçylygy bilen klon kandidatlar. Taýlaýar bizi. Siz näme gurulny diýär? Bir. İkinci, eger biz konstitusiýaň taryhyna girsek, eger biz Türkmenistanyň soň 30 ýyllyk taryhyna girsek, siz menden gowy bilýär 92-nji ýylda Türkmenistanyň hakyky, adalatly, açyk konstitusiýa kabul edildi. O ýerde iki döwletiň grajansaty hem ýok. O ýerde 15 ýyllyk mühledem ýok, daşynda ýaşamaly diýip. Ol hakyky halkara normalaryna düzelip, ýa-ni deňelip we halkara pakt bilen konwensiýalary göz öňünde tutup, dünýäniň adam hukuklaryny goraýan, adam haklaryny goraýan jarnamaň esasyny edildi. Ve o ýerde 92-nji ýylda intek diktatura ýokdy. Intek Türkmenistan ýaňy gurup başlady. Hakykatdan hem şu konstitusiýa original ve fundamental. Ine biz şonu esaslanýar. Täze şondan soň Niyaz fony çermäp, diňe özüne ulandy. Ondan soň Berdimuhammedow ola Niyaz 10 ýyl etdi. Berdimuhammedow 15 ýyl etdi. Täze wagt geçipdi. Beýlekler gelemedi. 10 ýyl wagty ýa-ni 96-dan bäri 2006-da oturdy. Gorkup ýene 15 ýyl etdi. Şonuň üçin ol konstitusiýalar, ol kanunlara, ol şuňky Türkmenistanyň alýan kararlary görä biz dım oturmaly, biz hereket etmeliz. Biz olary seýretsek, bütün ömrümiz diktaturada ýaşamaly. Biz näçip ol konstitusiýanyň kararlary kabul edeli, egerde şolar bir kanun, egerde şolar hemme halkara konwensiýalar bozýan bolsa. Siz bilýäňiz, Türkmenistanyň halkara konwensiýalary, paktlary we jarnamasy Türkmenistanyň konstitusiýasyndan uly. Ine biz şoňa esaslanýar. Şoň esasyna men Türkmenistanyň grajdany, men 2, 3, 5, 10 grajdansam bolaýsym. Men şo saýlawga gatnaşyp bilýär.
Sebäbi şol konwensiýalar we şertnamalar Türkmenistanyň bir kanun konstitusiýasyndan uly. Ol bir. İkinji, sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistanyna bir de dalaşýarlyk registrasiýasy aňyrda dursun. Türkmenistany biz salan oklar. O zaman siz näme registrasiýa etjek? Näme siz 15 ýyllyk içinde ýaşaýak? Siz içine girseňiz, siz içinde tutulýaňyz. Näme siz içinde adalatly saýlawlar geçirjek? Mana düşündüm, mümkin men düşünem okdum. Düşünür mana şonu. Näme geçip bolýar? Ine şugun mysal üçin Türkmenistanyň 45% daşynda şular saýlawga gatnaşak bolýar. Ertirem saýlawlar. Şular näme gatnaşyp bolýar? 2 ýyllap şular daşynda bolýar. Gatnaşyp bilme. Diýmek, şu 45% adamlaryň ýa-ki haklary kemsizdirli. Bir kanun ýaly. Şonuň üçin biz men saýlaw ýa-ki siýasat programmamda da aýdyldy. Biz bu kanunlar, bu konstitusiýany ýatyrmaly. Biz 92-nji ýylyň iň adalatly, hemme wagtla alynan konstitusiýanyň iň adalatly, iň açyk we bütün dünýä halkara şertnamalary we konwensiýalary hormat goýan konstitusiýada ýüremeli. Ol kanunly. Galan konstitusiýalar bir kanun. Bir kanun konstitusiýaga görä bir kanun hereket etsen, bir kanun bolýar. Şonuň üçin biz şonu ün salanmak. Şonuň üçin biz saýlawlary kabul edemiz. Ol bir kanun o şertlerden hatap edilmedi. Hemme ýa saýlaw şu soňky saýlaw kodeksynyň şertleri bozuldy. Konstitusiýada bozuldy. Hemme adam bozuldy. Sizinli şeýle diýeňiz, şunu kabul etmeli. Näçip bu resmi taýdan diktatorlar bir kanun ýagdaýynda saklap gelýärler Türkmenistany. Siz şonu kabul etmeli ýa-ni ýöne biz azat saýlawlar geçirmeli. Bu bir kanun ýa-ni. Siz bilýärmi Türkmenistanyň konstitusiýasynda 92-de de häzirkäde iň konstitusiýanyň döwletiň iň ýokarky organy halk bolýar. Eger halk saýlawlar geçirse, eger halk şo saýlawlary tasdiklamasa, şol wara günne ýa-ki kasam içäýsin, günne inaugurasiýasyny geçäýsin, prezident bolmaýar. Siz menden gowulýaňyz onu. Ine şondan gorkýarlar şular. Şondan şol hiç haýsy döwlet bular kabul eden ok şondan. Şondan hiç ýere gidibilen ok täze prezident. Hiç butluk hatlaryny alan ok sebäbi şoňa OBS we BDIC men bakgaýdan edaralaryň şolar ofitsialna ýazdy. Biz kanunlaryny hatap edemiz ok. Siz gaty gysgaly ýaýdaýda kanunlara getirin saýlawlaryňyzy. Amerikan Birleşmiş Ştatlaryň şonu tasdiklady. Indi bular çeýtnotda. Bu tarapyna halk saýlaw geçipdi. Bu tarapda da bular hatap eden oklar. İkisi diktator döwlet hatap etdi. Şoňlaryň otyrlar bular. Näme etjegin? Siz menden gowulýaňyz o zatdan. Onu näçip sora berýäňiz? Ol sizin saýlawyňyz oýun. O näme oýun bolýar? O näme oýun bolýar bizim saýlawlarymyz? Biz geçiren soň häzir ikinji gerek identifikasiýany güýçlendirip pasport numararyny şeýle hemme zatlar ýygnap, onam Ýewroparlamenta barlagy berip, olaryň barlap, jaň edip her ýerlere, ýa-ki adamlar barlap, onsoň Ak senatda barlap, olu karar çykyrmalar. O näme bu oýun bolýar? Ya siz pikir edýäňiz biz ýa Telegram chatda sizin edişiňiz ýaly oýnap saýlaw geçirýär pikir edýäňiz. Biz onu ediljek. Biz soň uly gurumlara ýüzlenmeli. O ýerde bizim alawymyzy gatşap taparlar. Yüzümiz gara o. Onsoň biz ýöne siýasatymyzy ýatyraýmaly bolýar. Biz samowbis däl biz özümizi öldürjek bolandy. Biz kanun esasyna barýar. Bir zat ýadyňyzdan çykarmaň. Kanunlar hemme alýan çözgütler döwletde diňe halkyň bähwidine bolmaly. Eger halkyň bähwidine däl bolsa, onu bir kanun bar. Onu halk çözýär, onu prezident çözmeýär. Prezident halkyň isleglerini ýerine ýetirýär. Prezident halkyň öňünde alyn borçnamalaryny ýerine ýetirýär. Näme borçnamalyny Berdimuhammedow ak maşinlary ýa-ki diňe ýöretmeli galynlary gadagana etmeli. Ya borçnamalyny Türkmenistan prezidenti hemme serhetleri yapıp Türkmenistan'ın gражданlaryny sanmaly ýetişdi. Oraya borçu var, näme diýip? Näme siz şu barada aýdalyp? Indi sonra onna bulun Türkmen rejiminin sözüne inanmaly bolşýaly bir zat bolýar. Onu biz sizin sözüňize inanýar, onna bizim Türkmen rejimine inanmamyz ýaly bolýar. Türkmen rejiminin sözü ýokdur, inanır yani. Türkmen rejim
ömrüne protest etmek, Türkmen rejim değil mi pul uğurlak geliyor. Türkmen rejim kanunları devden o. Türkmen rejimin çıkaryan kanunları, kararları, dil görkezmeleri bir kanuna. Türkmenistan'ın prezidenti Ünfer'in bir vavatda Türkmenistan'ın prezidenti bir vavatda yerine yetiriş hükümetin yol açtı premier minister ve bir vavatda halk maslahatynyň yol açtı. Ol hemme Türkmenistan döwletiniň şartlaryny, guruluş şartlaryny anlar. Anemçip biz Türkmenistan prezidentine inanmaly. Ya biz näme? Şuraýalda diýäkmi? Bize inanmaz ýaly. Ya biz näme karar çykarýakmy bir kanun? Ya biz kanunlar bolýak bize inanmaz ýaly. Biz gaýtyp Türkmenistan prezidenti kanunlar bolýan adamy karara çagyrýar, kanunçylyga çagyrýar. Bizi olar bilen deňemem. Biz olar ýaly ağlandyk halkymyzy. Biz gaýtyp halkymda düşünürýär, konstitusiýany, haklaryny we haklaryny almaly diýip Türkmenistan prezidentini ýa-ni ýerine goýýar. Biz şonu aýtmadyk bolsak, häzirem telewizorda türkmenler ýa-ni telewiziýa çykardyp, ağladyp, mertebetine ruhlaryny gaçyryp oturardy. Türkmenistan prezidenti üstünden vurup aýdymlar aýdyp. Siz gowy düşünýäňiz o zatda. Siz jurnalist. Meň aklymdanam ösün. Inni sonra Fransaň raýatyna men jogap berdim. Raýatlyk hakynda ýene bir zat edeýin. Biz Fransaň raýatyny, keypini, bütün ömrümizi arzuwlar edip alamyz. Biz Fransada arzuwlar edip gelemiz. Biz Fransa gelmeli bolduk. Biz Fransa çıkanmazda biz Fransa diýip çykmadyk. Biz Türkmenistanda gül ýaly ýaşadyk. Hormatly Allamurat Rahimov, men Türkmenistanda yaman gowy ýaşadym. Men Türkmenistanda telekeçileriň birleşiginiň ornatary boldum ýolbaşçy. Men bir topar ýygnaklarda konvensiýa ýa-ni halkara gurumlar gelenine çykyş edip Daşary işler ministriniň poklaryny açdym. Hemme Türkmenistana gelýän pullary ýa-ni grantlary Daşary işler ministrleri özüne alyp aýlyklary berýärdi pasollara. Biz şonu açdyk. Ondan o pullary bizim halkymyza ýa-ni bizmenlere ýetirdik. Biz bir topar adamlara, batynyň adamlara kömek etdik. Ine şoň üçin bizim bize nime edip işimizi gördüler. Biz Türkmenistan'a gitmeli olduk. Şertler bolmady, mümkinçilik bolmady. Çık gitmeli olduk. Hemme adamymyzy etber. Biz çykdyk Ýewropa diýip çykamyz, biz Türkmenistan çykmaly diýip çykdyk. Bolmady batyrýardyk. İçinde de oturup gördük. Hemme adam oturup gördük. Ýewropa baryp biz özümüzi gowap baryp, biz özümüzi integrasiýa etmeýän gürkü mysal bolup, biz özümüzi 3-4 işte işläp, sportda da bulary öwredýär, bular filosofiýany berýär, bular mysal bolýar, işte de mysal bolýar. Başga ýerlerde mysal bolansoň bize grajdansyk berdiler. Egerde Türkmenistanyň grajdansyky bilen Fransaň grajdansygynyň arasyna saýlamaly bolsa, men Türkmenistan grajdansygyny saýlar. Men o dogduk mekanym. Men bir topar garyndaşlarym bar. Ejim kakam, dogulun ýerlerim bar. Men şo ýerde ýaman köp zat etdim. Halkyň içinde önüsüm, halkyň edim. Köp gurumçylyk işletdim şo ýerde. Näçe men onu ep bermeli, näçe men onu taşlamaly. Kim ol berdi Muhammedow? Ya Niyazow. Men haklarym alar ýaly. Hiç kim. Şoň üçin hemme Türkmenistandan çykan adamlar kim grajdansyk alan bolsa, olar keypini almadylar, näle çaldylar. Türkmenistanyň bolmagan soň, Türkmenistanyň hatap edilmeýän soň, Türkmenistan hökümet seni izarlan soň olar mejbur boldylar. Bir grajdansyk almak pikir etmeň şeýdi alınýar. Ýok, işiň bilen, deriň bilen işläp alınýar. Diýmek şol adam öz energiýasini, öz mümkinçiliklerini gyra goýup şonu etdi. Sizem onu bir günne ýa-ni kres goýjak bolýar. Şunu ulanjak bolýar. Näçe ol adam öz ömrüniň 5-10 ýylyny sarp etdi şoňa. Siz bolsa şoň ýa-ni sarp eden energiýasini, işlerini gözüňde tutman, aý sen plan etdiň. Etsin. Türkmenistanda da men şoň tarapdary 2-3 grajdansyk bolsun. Näçe bizim watandaşymyz Amerikada ýaşaýan bolsa, Amerikan grajdansyk bolsa, gelsin Türkmenistana. Aram gelsin, pullaryny dökgütsin. Ya özüň tehnologiýa getirsin. O bizim mümkinçiligimiz, o bizim minusumuz da. Ya Fransaň raýaty bolsa. O minus dälmi? O şol adam Fransada gelip
sistemaları öwrenip hemme zady edip Türkmenistana gelip şolary nime düşünceleri var ya, pullaryny döküp diýär. Näçip erbet şolardy? Ya biz yapanyp sizin o diktatorun pikir edişi ýaly yapanyp oturmalymy? Biz diňe türkmenler, biz diňe Türkmenistana çykmaly. Ýok. Biz ösmeli. Ananyň men Fransaň grajdansyny ulanyp Türkmenistana, türkmen halkyna eden kömegi uly. Ananyň. Düýnem, şunem ine adamlar öwer gitdi. Türkmenler Warşawadan geldiler. Çürüğün naharyny berip, janlar edip, kömek edip ýoksa, grajdansan bolmasa meni diňlemediler. Edip ýoksa, urunýar. Ya UBS bar, ya UBS'nin ýa Ýewroparlament, Macrony, grajdansan bolmasa meni näçip diňlesinler? Näçip türkmen halkyny diňlesinler? Men şul grajdansany ulanyp türkmen halkyna kömek edýän. Erbetmi şol? Eger erbet bolsa aýdyň onda men kömegim etmäýin. Ya grajdansam aýryn. Eger siz çödýän bolsaňyz şonu aýdyň onda çödüldin. Ine men karar çykarýan. Murat Gurban grajdansyny aýyrmady. Türkmenistanyň konstitusiýasyny serdi aýtsaňyz, ol işlän ok. Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça şu Türkmenistanyň raýaty niçin ne daşyna işler ýaşap bilýär. O bir kanun. Biz onu çalışmak için yürüyte içine varıp hemme zady öňküsi ýaly düýdüp, hemme zatlar açyp, şirketler açyp, Türkmenistanyň birazdan istenlik velayetde ýaşar ýaly, istenlik velayetde propiskada gezer ýaly açyk düýüşni açyp adat bolar ýaly etjek bolýar. Şu konstitusiýa bize onu mümkinçilik bermeýär. Diýmek biz näme etmeli? Ya gan döküşçülük etmeli senin pikir edişiňiz ýaly. Ya da biz kanun ýolly bütün dünýä konvensiýalar, şertnamalar esaslanyp Türkmenistanyň konstitusiýasyny hasap etmän, saýlaw kodusyny hasap etmän hakyky halkara şertnamalaryň esasyna hereket edip şolary ýaňsy etmeli. Ine bizim ýolumuz şu. Siz menden gowy düşünýän şol hatlara başlanmasy detallap düşündürün üçin. Indi soraga jogap berdim. Berdi Gurbanow diýär, bizim saýlawlarymyz hakyky geçdi diýen saýlaw saýtyny, saýlaw Telegram kanalynyň admini özüm bolup oturýarsyň. Men admindä, saýlaw nimäň admindä men saýtam regulowka edemok, men bilemok onu näme edilýän. Men adamlarym däl. Eger men adamlarym bolanmasa men 2 güni üstünde durup ettirdim. Ettirip bilemok. Men olara mesaj ýollaýan, olara haýyş edýän, olara edýär-de berýär. Şolar men şolar David et bilemok, men şolar basşet bilemok hiç gynatapda. Oňa daşyna o ýerde nabuldatdylar barmy? Olarsa olar oňa dagy aýdaty biz dur diýerler. Eger häzir saýlawlar dursa biz masara bolýar. Şoň üçin men hereketlerim çäklendirilen ýöne kä wagt man haýyş edýär şunu türkmençe geçirip ber. Olar türkmençäni bilemok. Men türkmençäni geçirip berýän we çıkış edip beýan edip berýän için. Sen näme Serdar Berdimuhammedowyň ýalay prosent alyp bildin diýär-de Serdar Matkyçew. Onu halkymyzdan soran, ine näçe men köp sesler aldım. Geldi Karizistan ýa Nurdan ýa Serdar Berdimuhammedowdan. Sen men 1,5 ýylla Türkmenistanyň içinden işläp gelýär. Men 1,5 ýylla maňa jaň edýänlere jogap berýän, ýerinden jaň edýän efirde bolsam. Hökmat jaň edip sorýan näme boldy? Gürleşýän, maslahatlar berýän. Olaryň ýaýra diýerler şo gepleri gürülmeli. Men 1,5 ýyldan bäri adamlar bilen halk bilen işleýän. Barın döwletler bilen gürleşýän hemme zady diýär. Näçip olar maňa ses berýärler? Onu menden sorama. Onu özüňiz jaň edip adamlardan sorap bilersiňiz. Näçip Gurbanowa ses berýär? Näçip geldi Karizow berýär? Näçip Serdar Berdimuhammedow berýär diýip onu menden sormaň, men onu biljekler. Ýöne her bir jaň eden adam, ýa maňa mesaj beren adam men jogap berdim üçin berýän. 96% men jogap berýän. Kim söýüp ýalýan bolsa ýa-da men tankid edýän bolsa, eger söýüp ýatsa men jogap berem. Ýöne tankid edýän bolsa gürleşýän. Käbir tankidçi bilen men 6 saat gürleşýän. Hemme şu argumentlaryny dinleýän, soň soralar, ýa neutral edýän, ýa-da şoň güldürni açýan. Onu wagt diýär. Dogry. Indi ikinji soru berik gelýär. Mana da näme üçin bu saýlaw Türkmenistanyň sykynda ýok?
ol yerde 9 adam bar. Bu ofitsialnym ýa-da sada apros. Ýagny netijeler niýede we kim hasaba alyp biljek diýerler. Gaty otoro näçip ine hormatly berik, näçip saýlawlar Türkmenistanyň merkezi saýlaw ýa-ni merkezinde ýok. Sebäbi Türkmenistanda saýlawlar ýok. Türkmenistanda bellenş bar. Biz prezidentiň sözlerine ynanyp ýa-ni ine ýaşlara ýol berip, ine daşnyň geljek bolsaňyz gelin diýip, ine hemmelere ýol ýaşlar gelsin diýip aýdan sözlerine ynanyp men özüm öz dokumentlerimi gowy taýýarlyk edip bir topar merkezi saýlaw merkezleriň we kanunlaryň bir topar döwletleriň saýlaw kodeksini gözüňde tutup, öwrenip, ýürüýtürleşdirilen halkara dokumentler taýýarlyk. Öz ýa-ni ştatlarym bilen. Şonam taýýarlap, ýürüýte iýermiş onu. Onam aý şol poçta erwe diýişler diýip Türkmenistana onu çap ettirip, gün şolun poçtasyna taşlatdy. Türkmenistanyň ilçihanyny berdim. Ne de jogap boldy, ne de ses çykdy, ne de registrasiýa edildi. Mysal üçin, ine haçan siz bir guruma bolup, edara bolup, bir dokument alanyňyzda hökümet suratda jogap bermeli. Sebäbi siz öz kakyn milliginde işlemok, siz hökümetde işleýäňiz. O ýerde de işleýän ýeriň sizin alýan saklap durun kreslanız, postuňyz, sizin işleýän wezipäňiziň ýa-ni opsaniýaty bar. Näme etmeli, haýsy ýagdaýda näme jogap bermeli? Ustaf ýaly. Ine şol ýerine ýetirilen Türkmenistanda. Türkmenistanda bir adamyň istegi ýerine ýetilýär. Onuň adam Berdimuhammed. İstese oyun, oğlunu oýa. İstese itin şeklini oýa. İstese ata köş, atlara köş kurýar her welaýatda. İstese itlere köş kurýar. Indi pişikler galdy we sıçanlar galdy. Olaram ýallaklap pişik ýaljak, sıçanja ýaljak bolup ýallaklap indi şolary ýa-ni şol şekil goýamasa, ýa-ni şolary deputat edemese, başga zat galmady. Şoň üçin Türkmenistanda biz saýlawlara goşup bilmedik. Ne men, ne Nuri, ne beýle kandidatlar. Danışýarlar bizi resmi taýdan almadylar. Sebäbi bular bilýär. Biz içine girsek biz saýlawlara utýas. Näme biz alsak? Onu diktator bolmaýar onu. Onu Berdimuhammedow bir arasy ýaşul bolýardy. O adam siz oýnaýardyňyz Berdimuhammedow bilen. Berdimuhammedow Türkmenistanyň hemme wezipelerini ugurlap, Türkmenistanyň newit gaýdan gelýän pullaryny ýürüýtürüşden daşyna bir fond goýup, onam salyk pulugyny we Merkezi Bankna barlatmany gadagan edip karar bilen pullary ugurlap ýören 20% Türkmenistana gelenne 80%na daşky fond bilen 20% içine girene onam ugurlayan adam. Ol saýlawlarda bizim seslerimiz okulýar. Ol bizim tebii gaýlyklarymyzy okulýar, bizim haklarymyzy okulýar, bizim seslerimizi okulýar, bizim geljegimizi okulýar. Bizim hemme zadymyzy oglap indi döwletimizi öz garyndaşlaryna getirip hemme ýerde goýuşturup MHM, polis, gen prokuratura, ýa-ni howpsuzlyk geňeşi, sudlar, meclis, halk maslahaty, prezident wezipe almady. De facto bizim döwletimiz ogurlandy. Bir topar adam ine terdarjan gerer, berdarjan gerer. Gelden terdarjan. Ülken atıyor mu? Şoň üçin bu maşennikler, bütün dünya halkara maşennikler. Hem Serdar Berdimuhammedow, hem Gurbanguly Berdimuhammedow. Sebäbi bular diňe biz değil, bütün dünýäni halkara meçhuruna aldylar. Bütün dünya meçhuruna halklary. 8% sesem alyp bilmem, 72 bütün näçe 93% aldy, Serdar utdy zat diýip şol 10 etse bolay, ýa-ni sesler galdyryp ogurlap bütün dünýäni allap. Hemme Türkmenistandaky maglumatlary yalan, onam allap bütün dünýäni allap gelýän bir maşennik. Näçe gowruşdy Türkmenistan? Näçe bizi şol ýerde dalaşar edýärler? Näçe bular 92-nji ýylyň adalatly açyk konstitusiýasyna gelsinler. Bular o konstitusiýany söküp ýamap, diňe öýler bolar ýaly. Diňe şular adamlar saýlar ýaly, öýler saýlanar ýaly. Konstitusiýa eden soň biz näme utulyp içinde? Biz registrasiýa etmeliler. Biz şo ýerde kanun esasyna
dalaşaram bolmadan ýok. Sebäbi ol kanunlar deň bilen olar. O näme biz şoň içinde utoly, biz içine girbilemiz. Ol hemme tarapdan bekledi. Bir kanun. Şonuň hemme eden zatlar hiç ýyl halkara guru, ýani şertnamalar, konwensiýalar deň bilen olar. Hatda 92-nji ýylyň konstitusiýasyna deň bilen olar. Şoň üçin bulary hata edýän ýok. Bulary Ýewropada, bütün dünýäde hata edýän ýok. Bularyň hiç haýsy saýlawlaryny hasaba alınmady. Bütün dünýä ýa jemgyýet birleşigi bilen hiç alınmady. Bir kanun goýuldy. O getiren Orsetden kontrolüni, getiren Kazakstandan kontrolüni, getiren Şanhaýsky Pitörka diýip Pekinden getiren kontrolleri. O diktator döwletden, özýarlyk döwletlerden getiren kontrolüni çykaryp şu döwletlere suud etdirjek bolýar. Hemmesi gülüp ýöreňsin. Şoň üçin bu gülkünç döwlet. Men şoň üçin şu zatlary ýatyrmaly. Adatlyk bolmaly, adalatlyk bolmaly Türkmenistan, açyklyk bolmaly. Hem islenýän adam kanun esasyna, kanunyň berýän mümkinçiliklerini etmeli. Ýöne kanunlar hakyky bütün dünýä normalara deňgelmeli. Onun üçin 92-nji ýylyň ýene oraya konstitusiýasyna biz her wagt seredip durmaly. Biz eger şoň konstitusiýasyny, soň konstitusiýasyna seretsek, ine sereden 25-nji sentýabrda şu konstitusiýasyny geçirtmejek bolup protestler etdik. Tekliflerim han seretdilermi? Ya gözüňde tutulurmy? Ýok. Özüňi geçirdi goýberdi. Öz ogulyny goýjak bolup bul 2016-dan bäri taýýarlyk geldi. Her muny ýanky ýok ýerden çykaryp muny vice-premier etdi. O ýerde ministr, o ýerde vice-premier aýlap konstitusiýany ýürütip şunu goýýar etdi. Goýdy. Ya görüň dokmuşlar. Şoň üçin Türkmenistanyň merkezi saýlawlar merkezine bizi hiç wagt registrasiýa etmediler. Dalaşan konuda hata almadılar. Indi bu utuşumuz kim kabul eder, kim ikrar eder, şu arada aýtsaňyz gaty soru. Hemen. Biz häzir ikinji tapyr saýlawlar geçirýär. İkinji tapyryň saýlawlarynyň netijelerini we birinji tapyryň saýlawyň netijelerini biz Ýewropa Birleşigi we Amerika Birleşigine eltip stolunyň üstüne goýýar. Düşünürýär. Bizim geçirilen hakyky, açyk, identifikasiýaly saýlawlarymyzda Serdar Berdimuhamedov planşet hesaply. Başga dalaşar planşet hesaply. Ine şoň esasyna bize birinjiden status beriň. İkinciden bize Türkmenistanyna şu ýanky bizim saýlawlarymyzy kabul ederler ýaly talap edin. Üçüncü, egerde siz talap etmek gaty bir güýçli zat bolýar, onu bolýan bolsa, onu bizi siz Türkmenistana salyp saýlawlar täzeden geçirir ýaly etdirin. Onam etmese sanksiýa bilen ýatyryň diýmen boldy. Ine şu soraga dilegerli, bilegerli diýişäli men Türkmenistanyň grażdanlygyny ýüzlenýän. Türkmenistanyň Raşid Meredowa, Serdar Berdimuhamedowa we Gurbanly Berdimuhamedow we onuň ýegenlerine, dogun garnaşlaryna sanksiýa taýýarlap otýar. Şolaryň näde şotlary bolsa, mülkleri bolsa, firmalary bolsa bize ýazyn, iýerin. Ine men adreslerimi öküdülgi, telefonlarymı öküdülgi, iýerin, berin, biz şu maglumatlary berjek. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti Putiniň strategiski partneri. Ol hökümet sanksiýada oturmaly adam. Şonuň üçin biz şonu ýanky şu birleşen gurulmalaryna bermeli. Näme maglumatlar bolsa berin bize, biz şol hemme maglumatlary barlap görüp biz şoları geçirýär. Ine şoň üçin edilýär. Bu oýunjaklar. Bu kanun esasyna bütün dünýä halkara gurulmalary, ýanky halkara konwensiýalar we şertnamalar netijelenip edilýän ýanky hereketler. Ine bidiç diýerde Ýewropa Birleşigi Türkmenistandan çekilen halkara şertnamalara hormat goýunda şoň esasyna saýlawlary elektron uruşyny hemmeler gatnaşyp biler ýaly geçirin diýip şolara rekomendasiýalar berdiler. Görüş, eger biz suwtnamasyny getirsek, onda o rekomendasiýalar derrüw düzgün hökmüne geçer. Yani şol ýaly. Täze özüňiz pikir edin. Biz türkmen halky bir tane Kuçka, bir tane zahvat etdiler, bir tane Topolcuk, bir tane Maşgala Türkmenistany kanunlary düzeltdiler öýler üçin. Indi biz näme etmeli? Hiç hat etdiler bu. Ya biz boyun almaly, ýene 30 ýyl ýaşamaly, ondan soň Türkmenistan sözü ýanky Berdimuhamedov bolýar.
Bir doğun anlaşılmalı. Ataların ülküden yerlerini ýadymyzdan çykarmaly. Her kim bir yerden raýat bolmaly. Ilga. Ýa-da başga ýol. Türkmenistan döwleti bir topar şertnamalar bolşakdy, bir topar konwensiýalar bolşakdy. Olar Türkmenistanyň konstitusiýasyna, Türkmenistanyň hemme kanunlardan ýokary, näçe biz şoňa esaslanyp öz haklarymyzy almaly ýygyna. Näçe biz şuraya saýlawar edip utup yerine goýmaly şu zahmat eden adamlary. Öz pikirlerine ýalňyş şu videoň aşagyna. Şu mesele. Inni sonra hak ve adamlar üçün näme etjek? Şonu aýtsana, açyk umumy gurulmalar goý. Milletiň öň soňy aýlygyny köpelip, gaz nebitimizi baýlamyzy halka berip, Kuwait urup bilermi? Ine just ýa. Kuwait urup bilmem. Yani gönaýan. Biz realist bolmaly. Ýöne adamlaryň hemme haklaryny şu näin hak bolýan bolsa konstitusiýada bir bozmadan onu eder. Paraholuk dol yatyrar. 1%, 2% bolar. Adamlar paraholuk bermediýän ulu aýlyklar alýar. Men öňüme aýdyp gelýän $80-800 $3,5 miň çeli aýlyklar bolar. Meniň ykdysady programmama seridim. Tiden çıkar şo ýerde men düşündim. Meniň tek ykdysat programmamy sizi hödürlämok. Men diňe siýasat programmamy hödürledim. Yeni buraya gaýdan başda özgörşükler siýasatdan başlanýar. Egerde biz kanunlary düzeltmesek, onda biz köýne kanunlar bilen näme reforma geçireli? Mümkin näme? Şoň üçin birinji siýasatdan başlanýar. O diýmek kanunlary düzeltmeli. Kanunlary bütün dünýä Türkmenistanyň halkara konwensiýalaryna, şertnamalara çeken şertler Türkmenistana kanunlaryna getirmeli. Konstitusiýany şoňa dogrulmaly. Ondan soň konstitusiýadan soň aşağı kanunlar düzeltmeli. Ondan soň reformalar ýa-ni güýje gitdiler. Ýöne biz şolary düzeltdiňçe oturmak, birinji bunlar reformalar gider. Hemmeler birden gider. Bir liniýada dem gider hemmeler. Şoň üçin siz konstitusiýanyň we kanunlaryň reformalaryny eşitdiňiz, inni ykdysadyň reformalaryny eşitdiňiz. Ondan soň sosial maddi durmuş adamyň o reformalaryny eşitdiňiz. Ýöne Kuwayt'e biz 4 ýylda, 5 ýylda getirilmez. Biz realist bolmaly. Biz häzirki garypçylyk günümizden müňüzde gowy ýaşar. Kuwayt'yň hemme zat gülýänler. O ýerde adam haklary hem bozulýanlar. Biz Güneyorta Ýewropa döwletlerini olar. Ýöne biz Ýewropa we Amerika döwletleriniň iň gowy zatlaryny alar. Erwet zatlaryny alar. Ne şo ýola gider. O ýol näme? O ýol baxt getirýär. Men öňüme aýdyp gelýän. Näme hemme adamlar Ýewropa ylgyja ýaşamak üçin. Adalatly, hukuksuzlyk bar. İşleyen vaktin işleyen, işlemedik vaktin pasobe yaptı. Sen adam ýaly özüň duýýan, islenik vakti kitap ýazyp bilýän, sport edip bilýän, işiň daşyna waktyň bar. Sen sutkalar işlemek, sen 30 saat hepden işleýän. Galan wagt senki. Maşgalan bilen bol çağıryn bilen voyage et, onu istesen daşyna ýene ikinji işde işle. Mümkinçilikler. Ýene şonu da etmeli. Bizim hal maddi adamymyz, baýlyklarymyz daşyna satylýan baýlyklar gün halkasyna. Ol daşyna gizlenen fondlar ýa Türkmenistanyň kararlaryny kuşkda gizleýän iki adam jadanyň hyramy çözmez. Halkymyz çözer. Türkmenistanyň prezidenti her ay halkyň önüne şu ýa jogapkärçilik ýa-ni gepleşikler geçirip aýdar. Halk islemese, halk taýýada bir gün aýrar. Şu mümkinçilikler biz eder. Halk çözer. Hemme halk çözmeli. O prezident durup öz garnaşyny getirip o zatlary ýadymyzdan çykaryn. Propiska, daşyna çykyp bilermi? O zatlary ýadymyzdan çykaryn. Propiska bolmaz, istenip şäherinde ýaşaň. Türkmenistanyň künjeginde istenip ýerinde ýaşaň. Kaçan çykyp gitdiňiz, kaçan geljek bolsaňyz, diňe sag bolun, hoş geldiňiz bol. Hiç kim saklamaz. Türkmenistan raýaty privilegiýli bolan bol Türkmenistanda. Beýik raýatlykdan. Mümkinçilik köp bol. Şoň üçin bagty durmuş bol. Hemmelere. Hemmelerin mümkinçilikleri. Men size bir mysal aýdym. Men bir garyndaşym häzir reanimasiýada ýatyr Türkmenistanda. Ýaş oğlum. Egerde şu rejim bolmadyk bolsa, şu men aýdýan durmuşym bolmasa,
maşgalaty bilen aýryşmalylar. Türmede de oturmalylar. Türmede oturup sünklerem uramalylar. Balnita düşüp şoňa operasiýa edenler reanimasiýadan çykyp ýa-ni sag bolmaly adam. Ol şu sistema şu mümkinçilik bermedi, gaýtyp gysdy, şol adamın şoguny düşdi. Şuraya men ýaly garnaşymda sizde de bardyr şu. Ine ol şol adam günäsde. Bir topar ölüp giden adamlar ýönelkdi olan günäsde. Türkmenistanda gurulan siýasat dine iki adam için yani Berdimuhammedow ve onuň maşgalasy dogunmaly boldy. Şoň üçin edildi. Beýlekle mümkinçilikler bolmady. Eger siz mümkinçilikler bar bolsa, işe, arky maşgalany saklap, çağın sport takydyp, özüň sport edip, maşgalanyň Antalya, umumy bark gelýär mümkinçilikleriniz, alýan aýlyklaryň ýetýän bolsa, siz narkoman bolmasa, siz çağın üstüne seyredersiniz. Siz özüňiziň umysyz ýaşap, özüňizi Türkiýe akydyp, o ýerde eşek ýaly işläp, türkler sizi urup gelmedi. Siz arky öz watanyňyzda ýaşardyňyz. Siz medisina baranyňyzda uly derejeli kömek alardınız. Siz Türkmenistanyň hekimligine baranyňyzda hekimlik ylgap size kömek ederdi. Siz bir ýerde daşýurtda bir ýerde galan bolsaňyz diplomatlar, konsul ylgap kömek ederdi. Giýje bunu. Pasportdan çalışmaga ula avtomat ýagdaýda. Ne şuraya döwlet bolmaly. Beýlik döwletde şuraya da näçe Türkmenistan bolýar. Şuraya döwlet bize gerek. Murada utsaňyz derew Türkmenistana gidin, şol ýerde prezident bolun, daşynda bolanyňyz manysy ýok. Aňary gitmeýäni gorksaňyz arkaňyzda 200 000 adamyň sesi bardyr. Tutsalar Saakashvili ýaly iýmen professordyň ölüminizi hiç kim bilmän galar ýaly. Ýa şol adam dowuzar ýaly. Şöyle bir soru bermeli. Näçe siz daşyna gyýgyrýan, näçe içine baraňyz? Ünsürüm. Eger de men häzir içine bar, meni öldürseler ýa türmäge bassalar, bir topar aýdar, näme o siýasatçy, näme gözüniň ýa görüş görüň, şol atlar, näme özüni bar kas etdi. Siýasatçy bolmanmy? Üstüne ulotur. Men gitmesem, onda aýsyn gorkak, gelle şu ýerde siýasatyny görkezýär ýerdir. Olum dogry. Ýöne olum hakykat. Ýöne bir logika taýdan effektiwna ýa-ni güýçli siýasat alyp baraýaly, utuş siýasatyny alyp baraýaly başga bir hakykat bar. Biz haçan barjak? Häzir tasdikladığımız biz uçup barýar Türkmenistana. Biz garaşjak ýa. Uçup barýar Türkmenistana. Sen bizim arkamızda bütün dünya kanunu durur. Bizim arkamızda status durur. Men Türkmenistana barjam. Birinji bilen Türkmenistana saýlawlar elan etjek. Wagtyny hökümet döredip saýlawlar elan etjek. Hemme opozisiýonera Türkmenistana girer ýa. Näçe? Şolar girmeseler içindäki meni öldürürler, men göwün etdi ýa şoňa. İçinde bir topar garnaşlar bar, bir topar nemeler bar. Hökman hemme opozisiýonera girip bir Türkmenistanyň içinde täzeden saýlawlar etmeli. Kim utsa şol utsun. Diýmek, Türkmen halkyna şol prezident gerek. Ýani şol ton adamın üstüne bir topar ýükler ýüklenýär. Yatan, yıkılan döwletden galdyryp, hemme zady oňurup döwlet kurmaly. Siýasy, ykdysady, teknologik bu doklaryň içinde sosial reformalar geçirmeli. Diýmek, ol bir uly bir ýa-ni iş, onu kim oňurlar? Özüni dalaşar hukmuna goýanlar şol hatda pikir etmeli. Prezident bolmasa, ýöne prezident bolup durmak kyn. Sen işlemeli. Aklyň yetmeli. Komandan bolmaly. Topurum bolmaly. Bir topar problem bar. Şoň üçin haçan opozisiýona gelip biz saýlawry açyk geçirip şol ýerde kim ussa, bizim Türkmenistan döwletiniň reytingi alýar. Kredit reytingi. Bize kreditler berýär, mümkinçilikler berýär, finansawy. Biz öz aksiýalarymyzy ýa-ni Goluboy fişkary bolup, biz öz aksiýalarymyzy Ýewropa döwletlerine, Amerika döwletlerine, bütün dünya döwletlerine firmalaryna goýup bilýär. Biz bizim watandaşymyň mümkinçiliklerini bütün dünyada ulanyp bilýär. Biz hata edilir. Şu neçe Türkmenistan hata edilir. Ol siýasy utuş, neutralitet almak üçin bir topar adamlar ziyatky berip ses alındy. Ol utuş däl. O bize halkymyza hiç sak bolmady. Bizim utuşumuz bolmady onu.
Ya şu regionda uruş boldumy? Ya Özbeklerde uruş boldumy? Ya Iranda uruş boldumy? Ya Azerbaýjanda uruş boldumy? Ýok. Azerbaýjan uruşy ol 50, 60, 100 ýyllardan bäri gelip dur ol Karabah. Onu hatap etmeýär. Onda bizem şonu almadyk bolsak neytraliteti. Bizde de uruş bolmaz. Näçe uruş bolsun? Parahat halkymyz. Parahat atmanyz. Neytralitet bar durýa, ýok durýa. Berdimuhammedow şora gelden durýa, gelmeden durýa. Başga häzir täze reformator gelse-de parahat atman bor. Gaýtyp bagtly parahat atman bor. Şoň üçin onu ütköýän zat ýok. Biz hemme zat etmeli, türkmen halkyna mümkinçilikler açylar ýaly. Bütün dünýä sistemasy bar. Biz şu sistema boýunça gitmeli. Biz o sistema boýunça gitmesek, biz onunla bir ýerde gaçyp gizlenmeli bolýar. Bir ýerde biz garynkyda oturmaly bolýar. Häzirki Türkmenistan rejimi oturýar. Hiç ýere çykyp bilen ok. Bular hiç kim çagyran ok. Bulardan hiç kim el berese gelen ok, surata düşäýse, bütün ömrüni maskara bolýar, işinden gitmeli bolýar beýlik prezident. Diňe Putin, Gapdyllah, Özbegistan, Kazakystan boldy. Täjikistan. Onun diktatorluğu ötdi. İlk kılat yok. İnnik sonra Telegram'a inanmayan YouTube'da ses berseniz ses verecek. Biz saytda ses verecek olýar. Ýöne Telegram näme bolýar? Häzir Türkmenistanda köp adam Telegramda. Olu Telegramdan beren ýagdaýynda ses hupsuzlygy goranýar. Onu WhatsApp'da gurup bolanok. Onu ýanky imoda gurup bolanok. Bu ýagdaýlar diňe Telegramda mümkinçilikler bar. Ýanky gurup robot goýup ol maglumatlary gün sayta geçirmek üçin, internet saytyna. Şoň üçin biz mümkinçilikleri ulatmak üçin Telegram'a boşduk. Sosial ulgamlardan Telegram'a boşduk. Şoň üçin sebäbi sayt egerde ýapylsa Telegram ýapyp bilmeýär Türkmenistan. Şoň üçin şoň boldy. Biz ýürüýte videolar çykarak, düşündüş videolary haýyş egerde kimde kim düşünmese, hökman bir dostunuz, tanışyňyz, garyndaşyňyz, ýoldaşyňyz, ogly, çagaty ýa okuwdaş ýoldaşy düşünýän badyr, baryň şoň ýanyna haýyş edip düşünip bolar. Pasportyňyzy alyň, ýanyna baryň, düşünip bolar. Marada, sen prezident bolsaň, birinji işiňi näme etjek? Birinji günden başlap şirketler açylýar. Birinji günden. Seniň adam Türkmenistana gelýär. Birinji günden başlap pasport meselesi çözülip başlaýar. Hemme ýerde. Ol edil birinji günden. Birinji günden başlap biz hemme reformalaryň üstüne işläp, näme reforma şuň geçirip bolsa ertege goýman işler. Bizim döwleden wagtdan hökümetden giýjegler işler. Hem halkymyza jogap berer. Hepde bir gerek başta ya aýda bir gerek jogap berýärçiligi düşündirer. Jogap berer. Edilen işler boýunça açyk şeýle men aýdyşym ýaly. Men bolayyn ministr bolsun, beýlik bolsun, hökümet bolsun. Sebäbi biz kime hyzmat edýär? Biz halka hyzmat edýär. Biz ikisän jadan hyrama hyzmat edenok, bizi olar goýanok. Bizi halk goýdymy? Halkyň arkasynda, arkamyzda durmy? Halka hyzmat etmelimi? Halka jogabyny berämi? Bolmasa halk ýene galyp bizi aýyrar. Dogry eder. Men siýasat programmalaryna serdim we ykdysat programmalaryny çykyş şoňa ünsep serdim. Şoň aşagyna, videoň aşagyna soraňyz ýaly. Men size ýene mundan köp detallar berdim. Şu wagtda adamlar ağlap otursalar, olar ýa sesler nirden alınady? 208 000 adam size ses berdi diýip. Bu ýaly sesler diňe Murat Gurbanow almady. Mysal üçin bize şok boldy. Serdar Berdimuhammedow 80 000dan köp ses aldy. Menem oňa giň gördüm. Menim pikirimçe bu 3%, 2% almaly adam şolam ses aldy. Başgalarym aldy, diňemenler. Hemmeler gelip, 10 küsüne çeldi, mene 10 ýerine intek sesler ýok, adamlar gatnaşmak diýsem, hemmesi 10 küsüne başladan bunu goýup başladan seslerini. Bize uly sürpriz boldy. Bize de şu sürpriz boldy. Häzirki saýlawlar bolar, o ýerde de. Egerde şu saýlawlar inanmasaňyz, daş töwereňizden soraň. Kime berýän ses? Berýän ses, bermän ses? Özüňiz 100 adam apros edinde, şondan soraň näçe adam kime berdi? Tahminan hakykat taparsyňyz. Şonu edim. Baha Türkmen ýerinde. Biz ýurdun daşyna bolup elektron saýlawa gatylmany bilemizok.
ýurdun içindekiler hiçem bilmez. Dogry, bu kyn mesele. Ýöne biz şol identifikasiýa bilen şonu etmesek, bizim başga mümkinçiliklerimiz çäkli. Gynansak da. Şoň üçin Türkmenistan döwleti, Türkmenistan halky dünýäde birinji bolup, inanyň, opozisiýa, bütün dünýäň opozisiýasynyň arasynda dünýäde birinji bolup, täze tehnologiýalar geçip, saýlaw geçirip, hakykaty görkezip, uruşy töwüşdi, täze metod ulanyp diktaturany ýitdi. Inan biz häzir şunu edilsek, biz dünýäde adalýas. Gazaklarym öwrülmedi, Ruslarym öwrülmedi, Özbeklerim öwrülmedi, Täjiklerim, Ýewropadakylarym öwrülmedi, Türkmenler öwrülmedi. Biz adalys. Biz taryha girer, bütün dünýä taryhyna. Şoň üçin biz dakansa etmeli. Ýa şu zatda halkara şertnamalar, konwensiýalar deňilýär. Murat Gurbanow köýne pasportda da bolýarmy saýlawlar? Lüboy pasportda bolýar. Islenip pasportlarymyz, köýne pasport, täze pasport bolýar. Murat Gurbanow, salam aleykum, sana maslahatym. Türkmenistanyň ilatyna lewap mary daşygy bolmaz. Türkmenistana diýen raýatlyk berjek diýip. Propiska aýyr. Her Türkmenistana Aşgabatda hem propiska edip bolur diýsen, hem de her raýaty $50.000 dağıdarın diýsen, her kim sana ses saýlar. Raýatlygy Türkmenistany diý. Lewaply marly bolmasyn, propiskany aç, görüşüň, her kim seni saýlar. Görürsün, her kim seni saýlar. O $50.000 gaýgyrma, gazdan gelen bir günlük giýdejini bitersin. Bugünden başla, meniň diýenlerim ýap. Yok, men onu etmem. Maslahatyňyz üçin köp-köp taňa gatdym. Lukboy. Propiska ýiter. Düýünden ýiter. Kejik registrasiýa bolar. Onam sen aýdagyň ýerde ýaşaýanyny sana hatlar geler ýaly Ýewropa ýaly. 70 milyon halk şeýle ýaşaýan näme Türkmenistanyň 3-4 milyon ýaşap bilmeli. İkinci, biz vilayetler şeýle bir ösdürüp Aşgabatda girmek manyet ýeter. Eger sen marda hemme mümkinçiligiň bar bolsa, mardan islenip Ýewropa döwletlerine Dubaýa uçup bilýän bolsaň, Aşgabat näme gerek? Eger bizim kanun boýunça ýürüýtirilen öz başdaklygy borar ýaly hemme vilayet özü kanunlary, kanun esasyna öz kararlaryny çykaryp bilýän bolsa, Aşgabat näme gerek? Pikir etmeň biz Aşgabatdan aýrylyp, ýa-ni Aşgabaty unutmaz. Ýok. O döwlet guruşy bir zat, hojalyk guruşy ikinji zat. Hojalyk guruşynda hiç geli perhezçilik bolmaz. Ýöne döwlet guruşyna, ýa-ni statistikany, ýa-ni dokumentasiýa aýlanyşyny hemmesi diňe merkezin üstünlüğünü kontrolda saklanmalı. Kanunun yerine yetirilişi. Ýöne hemme galan soralar, ine lewaplar çözdüm. Öz nimetini saýlasyn. Ýa men öz siýasatymda aýtdym. Prezident hiç kimi karar bilen bellemeýär. Ne lewap, ne etrap, ne şäheriň hekimlerini. Halk saýlamaly, şoýun halky. Ol gowulýa prezidentden. Saýlasyn. Ýöne olar jogap berýär hem halka, hem döwletiň ýolbaşyna. İşlemeli. Bol işlemede ýerki halk aýrar. Biz aýtdym da, biz bellemez. Jenaýat etse, jenaýata gider. Ýöne aýry bilemez. Biz bellemez. Biz prefektleri belläs. Prefektler näme? Prefektler polis, dokumentasiýa, ýa-ni şahadatnamalar, pasportlar, sürücü şahadatnamalar, şoňa meňzeşler. Dokumentasiýa. Bol galany hemmesi halk näme karary gelir, eder. Halka hormat bolmaly. Halkyň işi. Ýöne halk kanunlary seretmeli. Türkmenistanyň bütün dünýä kanunlaryna deň gelýän kanun seredip şondan çykmaly. Onu hormat hemmemiz bolmaly. Halkam bizim hemmemiz. Inni raýatlyk ýene bir ýere gaýdym. Lewap, daşawuz, Balkan, ahal hemmemiz. Hemmesi pasportly bolmaly. Türkmenistanyň içinde ýaşaýan dogulunmy? Dogulunmasaň awtomatik. Eger ýaşaýan bolsaň, suwdet şo ýerde ýaşanyň çagyň bar bolsa raýatlyk. Nimeň bar bolsa, ýa-ni äriňiz ýa maşgalaňyz Aşgabatly bolsa, Türkmenistanly bolsa, onu arda ýazýan komissiýa bar ýa. Eger hemme zat hakykatda bolsa, ona raýatlyk berýär. Siz maşgala. Bütün dünýäde şeýle diňe Türkmenistan näme?
Näme sen Daşowuzda ýaşaýan aýalyňa Özbegistanly, sen özüň Türkmenistanly, Daşowuzly, çağlyň dogully 5-6 çağın var, sen maşgalan raýat alyp bilýär. O näme bolýar? O bir kanun. Şoň üçin raýatlyk din bolmaly. Ine şol Hydyrowyň milletparçylyk tapan metody Türkmenistany diň, haçany türkmenlerine Gurbanow ahallary, ýani gözüňde tutýar. Bir zat dogry düşün. Gurbanowyň kagazy ýetim. Gurbanowyň ejesi Sakar bilen Saýatda dogulur. Şo ýerde garnaşan. Gurbanowyň ullugyny Çarşamda doguldy. Te kakam o ýerde işleýärdi. Direktor MTS boldy. Soň ýuwaş-ýuwaşdan kolhoz başlyk, ýene bir zat, Beherdeniň birinji sekretary boldy. Beherden ýani nimeden. Ine biýdimiz Çarşamda dogulduk. Beýleki Hojamada dogulduk. Men Beherdende doguldum. Beýikler Aşgabatda doguldy. Meniň ullugunum Hitrovka çykdy. Meniň ikinji gyz dogunum Daşowuzda çykdy. Meniň iň uly erkek dogunum Çäjüň özü gyýyn aldy. Menden kiçi dogunum Azerbaýjan aýal aldy. Menden iň kiçi jigim nohur gyýyn aldy. Inni özüň aýdyň men nirli. Bir türkmen halky biziň barymyz dogun. Ahallara ýanky ýol berip ýa liwatlara ýol berip ýa oňa berip biziň egerde siz men prezident saýlasaňyz, men ahal welaýatyň prezidentden. Daşowuzda közünüp berýän Süleýmanyň maşgalatynyň prezidenti. Kerkidäki çopanyň prezidenti. Ol Balkandaky ölüp duran adamyň prezidenti. Onun öňünde borçlu. Onu näçe men ahallara ýa türkmenler diýende diňe ahallar bolýar. Siz Türkmenistanyňmy? Siz türkmenler. Mysal üçin, sen Fransaň raýatymy, sen fransuz. Baran ýerinde fransuz. Ýöne gelip çykyşyň Özbegistany bolup bilýär. Nimeli, ýani Italiýadan, Portugaliýadan, plan ýerden bolup bilýär. Raýatlyk alyň sen türkmen. Amerikanlar derdiň. Raýatlyk alyň Meksikan bolsun, türkmen bolsun, Amerikanys. Şo. Oýnamaň bu sözleri. Sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazyly. Türkmenistanyň raýaty sen Türkmenistany däl. Sen türkmen döwletiň raýaty. Sen türkmen. Sen gelip çykyşyň özü. Gelip çykyşyň ýene bir zat. Sen türkmen. Sen baran ýerinde men türkmenliyim. Sen diýen o türkmen pasporty baran ýerde. Men ors, ay muny ýöne alaýdym diýen o. Türkmen pasportyň barmy? Baran ýerde sen türkmen boldy. Şoň üçin özüňizi oýnap durmaň. Türkmenistanly bolanyny hemmämiz bolýar, türkmen bolanyny diňe ahal bolýar. Özüňizi ýalňyşdyrmaň. Siz özüňiz milletparçylyk edýäňiz Hydyrow ýani. Etdirmäň özüňiz şeýle. Biz hemmämiz türkmen boldy. Sen Daşowuz bol, sen Balkanly bol, sen kim bolay? Ýöne gelip çykyşyň gazak bolup bilýär, özbek bolup bilýär, ýene bir zat bolup bilýär, Kiçi halk Türkmenistanyň içinde türkmen ýöne kiçi halk siz buluşlar bolup bilýärsiňiz. Öz däp desturuňyzy saklaň. Ýene bir agdy geldi, bile geldi diýişýär, bir soňra. Mysal üçin biz parlamentde hökümet suratda kiçi halklar var Türkmenistanda. Buluşlar ýa ýene beýlikler var. Olaryň meşruwatyny kesintlep, olary ýürüýte parlamentde öz arasynda saýlaw geçirip, özünün hökümet buluşlardan bir girer ýaly eder. Sowet Soýuzyna şeý nedi? Eder hökümet. Parlamentde diňe ahallar oturmalylar, ýa diňe türkmenler oturmalylar. Bizim hemmämiz türkmen. Ya Türkmenistanlar oturmalylar. Hemmesiniň wekili bolmaly şu ýerde. Egerde buluşlaryň wekili bolmasa diýmek, buluşlaryň problemasy çözülemok. Ya bular öz problemasyny aýdy bilýär şu ýerde. Ya mar vilayatyna ýaşaýan bolsalar, onu şoruň, ýani şäher we vilayat ýygnagyna şunu gatnaşmaly, wekiller bolmaly, agalar bolmaly. Unutmaly. Biz o kiçik halklary saklamaly. Näçe? Ýeti uruş bolaýsa, şo kiçik halklar ulu halkyň öňünde mertligini urkýar. Mysal bolar. Biz o zatlary hem ýerde görýär. Mysal hökmünde bolýarlar. Ýürse bizim şu toprakda ýaşaýar, şu ýerde türkmen halkyndan köp zat gördük. Biz şunu saklar durur da kansa dip görürsiňiz.
Şoň üçin näçe biz onu unutmaly? Näçe bütün dünýä şonu unudanok, a biz unutmaly? O näde ol? 10-njy soru adalet ýazýar. Salam rada haçan watany ele alaýyn inisiýet berdik ýöne bilmedim de biziň diýänimiz haçan biz rahat watanda ýaşarsyk ýa ölýänçäk Türkiýede gul bolup gezerenmi? Ýok. Bize bagly. Ine söýdüm. Her adam häzir sesler berdik bilýär. O diýmek näme? Agitasiýa etip bilýär. Daşyna kalma bolunny. Bir gün 10 min şu sesler bermäge öz pasportyny ulanyp sesler ber. Biz öz geljeğimizi balyny çalşmaly bolunny. Eger häzir biz iňsime otursak, Berdimuhamedowyň garaşýandady. Şol ýene 30 ýyllyk gidýärler. Inanın. Inanın. Gün-günden bular güýşlenip gidýär. Egerde biz diýşat diýmek. Serdim. Ben Berdimuhamedow hem ýerde dogunlar bilen. Inni oğluny getirip uly wezipe goýdy. Men söýärem, pikir etmeň, aýyny bular doýdy, inni gowulaşar diýip. Ýok. Ýalňyş ýaly. Sebäbi Serdar Berdimuhamedow gaýyn tarapy aç güjükler oturlar. Bular çolur häzir. Pikir etmeň, bular ýegenlerini ýer. Ýegenler näme ýer? Galan halkam çolup ýerler bular. Yerler al. Olur doýdurynça ýene aňardan kerim zan ýetip gelýär. Olam öýlenmi? Onun da ona anlaşlar var. Yani gaýyn tarapy. Olur mu eder? Biz gurulur bolup galar. Bu zatlardan gitmeliyiz. Bu 15-nji asyryň zatlary. Biz 2022-nji ýylda ýaşap ýörüş. Bizim konstitusiýamyzda ýazylyş o zatlar. Bunuň edýän işi konstitusiýada ýok ol. Bu bir kanun, düýbünden bir kanun. Şoň üçin diňe bize bagly. Her adam saýlary diýmedim diýeni 50 adam getirmeli. 50-100 adam getirmeli. Yine maňa ýalar, marada ssylka ber, meniň arkamda 300 adam bar, 100 adam bar, 200 adam bar. İşte getirin. Öz bagyny saýlan. Men bir siziň öňünde boýuny aljakladym. Bir pasportdan çepe tag etmeli. Özüm kontrolda saklan. Jogapkärçiligim alýan. İkinji jogapkärçiligim şuny Berdimuhamedowy sanksiýa oturdur ýa-da şuny prezidentlikden aýryp, şurup aýryp täze döwlet kurup täze ýollaydy. Ve hemme opozisiýonera getirip, hemme Türkmenistan garaşyny getirip, adalet açyk asuwda saýlawlar geçirip, täze prezident saýladylar. Kim bolsa şunu olsun. Täze ýoldan gider. Ine şoň men boýun alýar. Murat Gulan soň soru, 12-nji soru, Murat Gulan. Men watan habarlary dinledim. Ol ýerde Dana şäheriniň hemmetini ady aýdyrly geçdi, welin seniň adyny aýdyp tutulmady. Men şu soruga jogap berdim eýem. Diýje golýanlarym watan programmalary, yalan watan programmalary, yalan Gurbanly Berdimuhamedow, yalan Serdar Berdimuhamedow dinläp ýörseňiz, 30 ýyl diktatorda bolasyň. Kanunlary serdim. Türkmenistan döwletiniň gol çeken şertnamaly konwensiýalaryny serdim. Sebäbi kanunlar bular zaýaly. Bular Türkmenistanyň halkyny zaýalyşy ýaly kanunlaryň zaýalydylar. Bir kanunçylyk eşitdiler. Kanunlar sertmelendi. Sebäbi kanunlar dol şertde diňe bir san tohum goratdylar. Başga adam gorany. Şunun bilen men öz gepleşigimi utarýan, hormatly watandaşlar. Soraňyz bolsa men gepleşigi ýeki özüme geçiren soň oka bilmedim. Soraňyz bolsa berersiňiz, nesip bolsa gelecek gepleşiklerde men jogap berem. Sağ olun, inneki geçipleşiklere çemdi. Sağ olun.